Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Yeňiş hoş geldin. Gördük Merdan. Akşamın hayırlı illeşler. Yeňiş bilenem köpden äri ekrana çykanjokdyk. Bugün ine Hmm. size üýtgeçik bir tema boýunça çykdyk da ine ýurdumyz bilen baglanşykly temalarymyzyň hemmesi. Indi yeňiş şeýle bir zat aýtdy-da men üns berýän, izarlaýan şonuň ýa-ni Türkmenistanda bolup bitýän zatlaryň aňyrsynda bir zat gördüm diýe. Olam ýurdun hakyky dälligini gördüm diýär-de. Soňra gurrun etdik. Gurrunymyzda Türkmenistan diňe halkara meýdan üçin döredilipdir, ýa-ni Birleşen Milletler diýdi. Ýene näme diýdi? Şonuň ýaly global guramalar bar-da. Ýa-ni halkara meýdan diýýänimiz. Şol guramalar üçin döredilipdir. Ýöne halk üçin döredilmändir diýdi. Ýani şonu gördüm diýdi. Ene şo barada gurrun eders. Men sözü ýeňişe bereýin. Giňişräk näme barada gurrun berjek bolsa häzir gurrun berer, soň galanyny bilelikde gürleşeriz. Bolýa. Bugün näme? Ilki konstitusiýadan başlaly. Merdan ne geçen siz sapara kini çykyş edeňizde aýdypdy da sapara. Konstitusiýa kagazy ýüzünde bar ýöne näme üçin işlänok diýer. Bar zat näme üçin işlänok. Indi işlemeýän bolsa bunu näme üçin bar etdiýärler, onu näme gerek, ýani işletmejek bolsalar barur öz nemeleri, kanunlary boýunça ýöretjek bolsalar konstitusiýa bar etmegem gerek geldi. Ýöne bar bu öňem içinde de gowy zatlar ýazylandyr hemmesi. Indi başdan alsak, Türkmenistan 180 sany ýurdun gollamasy bilen, ikrar etmesi bilen bir döwlet diýip tanaldy. SSR'den aýrylandan soňra şu Türkmenistan bir döwlet diýdiler. Kartasy bar, içiniň watandaşlary, adamlary bar, ýeri bar diýip kabul etdiler. Ediline şolar ýaly şu wagt Owganystanyň nemesi nemetsek tanatjak bolýandyrlar özlerini Taliban guruluşy döwlet höküminde. Indi bizde 180 sanaky döwlet tanady. Şu resmi neme görnüşünde de prezident görnüşünde de Niýazow bardy, şo döwürler Niýazow ham prezident edip bar diýip hasap etdiler. Bu da neme girdi, ähli maglumatlara hemme ýerlerde Türkmenistan hakynda gözleseň Türkmenistanyň prezidenti Niýazow. Soň konstitusiýa ýazdylar, konstitusiýasam çykdy bunu. Bu edip ýazylan. Ýöne içinde ýaşaýan halkyna hiç ýyly bir peýdasy degmeýän bir konstitusiýa. Aslında halk tanamaýar konstitusiýa hakynda sorasaň maddalar içindäki zatlar geçýän zatlar hakynda sorasaň bilmeýärler. Ýani hiç ýyly neme urnan özleriniň hak, hukuklary urnan hiç zat bilenoklar adamlar. Çünki adamlar üçin däl bu ýaradylar. Indi adamlar üçin däl bolsa kim üçin ýaradypdyrlar bunu, näme üçin edipdirler? Bunu şo daşarnaky gözlemçiler barny 180 sany ýurdun gözlemçileri Türkmenistany ýurt hökümini bir döwlet hökümini kabul etmeleri gerek, hem anlanmaklary gerek şoňa. Bir kanuny bir ýurt diýmekleri üçin konstitusiýasy bar, hemme zat ýöräpdir, kanun, hukuk işläpdir diýen ýalyky mesaj bermek üçin. Ýani barur o ýurtlaryň adamlary neme diýän ýörüýte şu Türkmenistan bilen interes sowady edýän adamlar içine gidip görmeýär hemmesi. Şu internetiň üstünden medianyň üstünden araşdyrýarlar. Mediada da olaryň öz goýan zatlary çykýar hemme ýerde. Ene Türkmenistan Owy Gülýaly, Asuda Asman, Toy Bayram hemme zat owadan Aşgabady görkezýärler, owadan bir ýer diňe mediasynda şodur. Şady horramlyk hemme zat şonu goýýarlar. Diňe näme üçin daşary ýurdu, daşarnaky gözlemçilere görkezmesi üçin, bar diýdirmek üçin edilen bir konstitusiýa. Şoň üçin işlänok diýärmiz şol, ýani halk üçin däl.
halk üçin konstitusiýa gerek, halk üçin bularyň öz kanunlary bar, öz içerisinde halkyň üstünde uygulayan goýýar. O konstitusiýadan aýry bir zat görünmeýän, ýazgysyz görnüşindäki bir kanun. Ýazgyly kanun daşyndaky gözlemçiler üçin, ýazgysyz kanun içindäki halk üçin gidýär. Ine şeýle bir zat bolandyr merdan, öňlerini biz şu ekranlara, halmyrada, saparada çykyp başlamadymdan öň 2019-dan öň ekrana çykan adamlar bar bolsa, YouTube'da da aýdym çykýar, ýene bir zat edip çykýan adamlar ýurtdaşyndaky oglanlaryň, ýaşlaryň, zatlaryň aňyrda Türkmenistanyň içindäki nemelerini öýündäkilere barp baş edýän ekenlerdi. Sen ogluň ne şunu ýaly ogluň gyýdym YouTube'a çykypdyr, internete çykypdyr, çykmasyn şoňa erwet zat diýip edýän ekenlerdi. Ýani çykarmak islemeýärler. Bu näme üçin isleýän oklar? Ine ýaňy başlaýyşymyz ýaly daşary ýurt gözlemçiler Türkmenistany gowy diýip görmekleri gerek. Bu bir ýurt, kanuny bir ýurt diýip görmekleri gerek. Şoň üçin mediada diňe öz kanallarynyň bolmagyny isleýär bu rejim. Başga bir ýerleriniň media çykyp Türkmenistan hakynda bir maglumat bermekleri bular üçin howply bir zat. Çünki bularyň edýän zady özlerini gowy edip görkezmek. Bunuň arkasynda ýene Russiýanyň sömürgesi bar. Raşizmiň sömürgesi. Häzir men näme Skype'daky Bing'de şeýle zat ýazdymda ýa-da Türkmenistan häzir hem Russiýanyň nemesinde gol aslında diýip ýazdym bolyn. Beýle zat ýok diýip çykarýar Skype'daky şu bin. Beýle däl diýä gaýta diýä Türkmenistan Russiýanyň iň uly neme müşterisi, gaz müşterisi diýip Dosty. ýazýar. İkisiniň arasynda iň gowy dosty, iň uly gaz müşterisi diýip ýazýar. Ýani ne şoň ýaly maglumatlar çykýar internetden, şoň çykmasy gerek bular üçin. Daşyndan başga bir maglumat goýulsa bulara EM sistemasyny bozýar. Bolýar. Şoň üçin internetde türkmen dilinde araşdyran gözlän wagtyň türkmen diline diňe şu wagtky rejimiň içeride şu hökümetiň resmi taýdan media goýan zatlar çykmaly. Kim araşdyrsa öňünde. Daşyndakylardan başga hiç kim çykmasy bolana. Şoň üçin hem gadagan edip geldilerini gepletmek, gadagan internete girmäň diýerler, ýurdun içinde ýa-da YouTube'a girmäň. Onuň gorkkan zatlary şo zatlar YouTube'da, internetde, mediada ýazgyly görnüşinde de gürrüňde geplenip videoly şekilde başga maglumat bolmaly. Şonuň üçin edilýän bir zatlar. Ýa-ni gatken neme zatlary gozadyňda gatken soralar sorap biler ne konstitusiýa ýazgyda bar, bulan daşarky ýurda görkezmek üçin ýa-ni gösteriş diýil ýa-da türkçede. Şonuň üçin diýip düşündim. Ýani içinde de bir kanun bar diýdim. Şu içinde kanun nähil kanun bu? Şu arada biraz gurrun etsek, men düşündim ýani gurrun etmeli diýär. İçinde kanun neme? Ine adamlaryň neme wadyr ne? Bizim konstitusiýamyzda bir bölejigi geçýär şu kanunyň. Türkmenistanda neme? Adamlaryň arasy açykdyr we ýene arasy açyk raýatlaryň hak hukuklary diýip ýazylandyr konstitusiýada. Şol raýatlaryň diýilen punktuna yerleşdirilen Türkmenistanyň içinde ýazylmady kanun bar. Raýatlaryň üstündäki kanun, adamlaryňkyda. Bu kanun ýazylmady görnüşde ine haýsy bir organ işgäri bolsun, milisiýa bolsun, basyş edenle ýa-da birini çağıran bagty kanun görnüşinde ýani eline bir neme berip resmi şekilde öýüne kağıt uğradyp sagat plança sagatda plan edara şu adrese şu meseleler boýunça gelmelisin diýilen ýazgyly görnüşinde ýa-da plany edaraň başlygy şu meseleler bilen siziň üstüňize sorak açyldy. Şu aýyň plançasyna şu sagatda gelmeňizi isleýär. Şolar ýalaky bolmaly. Kanun boýunça işlänmeli. Beýle kimdir biri atsyz biri, şahsiýetini tanıtmayan, hatta näme wezipede barlygan belli däl bir jaň edýär. Men organdan arayan, aýlayan seni niýe?
ya milisiyeden arayan ya aylayan ya da komitetten aylayan ya sana. Ertir edara gelmeli seninle. Haýsy edaradygyna maýdanok, ertir sen edara gelmeli. Bolly bitdinäm üçin gelmeli ya gel, ondan soň aýdar sana diýen. İçindäki ýazylmadyk kanun, ýazylmadyk bolandygy üçin gelenden soňra istenlik bir tökmeden atyp bilýärler üstüne, istenlik pul nemesinem basyş edip pulum salyp bilýärler, zorlugam edip bilýärler, ýadyny geçen nemes çykdy biziň habarlarymyzda Allamrat. Öldürdüler urup. Gelip çağırlan şoda kanun ýüzünde eline kağız boýunça çağırylmady. Gelýän o da aýa bilen barar ning soňunda da urup öldürüp çykaryp goýarýarlar. Bu ýazylmady kanun, içeride ýöreýän kanun. Ýolla gezýärsiň şäherlerde, ýenelerde, gijelerine aýlansaň polis gelýär. Näme üçin gezip börsiň diýär. Hatda kanunda ýazylmadyk şoda sen gije gezmek gadagan diýilen ýeri ýok. Ýöne bu gelip bir tarap bilýär sana. Ýazylmadyk kanun. Ýa-da Aşgabat'a gidersiň. Aşgabat'a gidende polisler gönümen tutar. Nireli? Mardan. Sen näme üçin gezýän? Han propiskan bu ýerde gezmek bolanok. Bu kanunda ýok. Marlylar, ýaly wagtlar Aşgabat'da gezmeliler diýip. Ýöne sen soraýan gepleme o diýerler. Migrasiýa barýan aeroportdan daşary ýurda çykmak üçin gowurdan elinden alyp galýarlar. Bilediň ýertjak diýip. Gowurdan bererdiň bolmasa bilediň ýertar. Ýazylmadyk kanun bularyň hemmesi ýani ýazgyda ýok. Ýöne içeride ýürüýti halk üçin uýgulanýan kanun. Ýazylan kanunyň hakyky näme bardyr, ýaşaýyş bardyr, konstitusiýamyzda da gowudur. İçindäki ýöne diňe şu nemesi erwet ýeri adamlaryň we raýatlaryň diýen ýeri. Ölüpdirler ýani insanlaryň we haýwanlaryň hak hukuklary diýen manyny çykarýar. Raýat demek o goýun sürüsü diýmek-de Haýwan diýil. Ýani hakyky manysy şol da belki täze görýän ildeşlerimiz bar bolsa raýat sözüniň manysy näme diýip sorasaňyz. Manysy şol. O indi bir ýurdun konstitusiýa diýip ýazylan bir dokumentinde köpçülige goýun sürüsü diýilýän bolsa bu ýene şo taýda daşary ýurtlary görkezleýän bir düzgünün kanunyň ýokdugy bolup bilmejekdigini işaret edýär-de. Soňra seniň aýdanlaryňa ýene bir nemede goşup bereýin. Ýurdun içinde halka aýratyn bir kanun, ýa-ni tarif diýelim biz buňa. Kanunyň tarifi. Mysal üçin daşary ýurda görkezýärler adamlar ine gör nähil gowy ýaşaýa aýdym aýdyşyp şadyan bolup iyişip içişip bayramçylyk bellä sosial mediada Aşgabatyň töweregindäkiler, Aşgabatyň içindäkileri görkezýärler. Bu daşary ýurda görkezleýän tarifi Türkmenistanyň kanun nemesinde erkinligi reklam edýärler-de. Ýöne görkezmeýän öz içindäki tarif bar da, ine sen ýanky aýdan zatlarym. Soň ine o taýda da utaranyp biraz giňişledelim misallarymyza. Türkmen ýurdun içinde iş gurnamaly däldir. Bir firma bir işe nemediljek bolsa öňürde Türkmen ýa-da şo taýda ýaşaýan, Türkmenistanda ýaşaýan özbekler bir gyra syrylyp aýrylýar. Onuň ýerine Ermeni, Orus ýa-da Türkiýeden gelen ýa-da daşary ýurtly bolmaly-da. Daşary ýurtly bolmaly, soňra ýurdun içinden bolsa da orsan bolsa bolup bilýär. Gurrun berýärler-de şu aeroportun guruluşunda. Bir Orus diye 50-55 ýaşlar arasında diňe içýämiş gije gündüz. Diňe gol çekýämiş, o hiç zada da düşünenok diýe. Şol diýe $3000 aýlyk aldy her aý diýe. $3000 şol demek gutarýança onu diýe iş başlamaly ine gol gerek diýip diýe. Her gezek zordan telefon edip bir ýerlerden tapyp getirmeli diýe. Soň gelip gol çekip gidýärmiş, özüm zordan 4 ayak da nemede serhoş da ayağına durup bilenok diye dip diye bu $3000 aýlyk alýar bizem diye onun ýyzynda ılgap $500 aýlyk alyp guruluşy gutardyk diye de biri gurrun berdi. $500. İşleyen adam, zahmet çekken adam 500 işlemem diňe nemek gol çek
çekip bermek üçin $3000 Ha. aylyk beripdirlerdi. Hova. Edil şeyler bir ýa-da indi bu näme mana gelýär? Ýa-ni senin aýdanyň var. Ýa-ni adamlar we raýatlar diýär. Ine şol Ha. alkaş, orus adammış. Bizim o Türkmenimizden bolsa raýat ýa-ni goýun sürüsmüşde. Ona 3000 berýärler, buna $500 berýärler. Şey edip ýa-ni dürli iş demesinden uzaklaşdyrýarlar. Bu şeyle indi bunun ýa-ni sen näme tarapdan aýtdyň-da näme üçin bolýandygyny, onun arkasında ors var diýdin. Ýa şu zatlaryň hemmesinin arkasında ors var. Indi o orsa näme üçin Türkmenistany halkara meýdanda bir ýurt hökmünde görkezmesi zerur. Şonsuz sömürüp bilen ok diýen soral biz bu taýa. Hem ildeşlerimiz hem şu soru belki soranlar vardır ya da biz aydandan son hakikattan hem näme üçin diýip soragymyza goşuljaklar vardır. Ne olam ýeňiş ine sen aslında biraz aýtdyň hem ýa-ni Türkmenistany bir ýurt özem bir tarap bir ýurt. Bizim işimize goşulmaň diýip duran bir tarap ýurt hökmünde görkezip ýurdun birden baýlyklaryny alýan. Daşary ýurt sesini çykaryp bilen ok bilseler hem ýurt diýär-de ine seret baýdagy bar. Konstitusiýasy bary ýazylypdyr diýen ýaly näme görkezli sergilenýär-de. İçindäkilerin hem sesini çykarmazlygy üçin sowatsuz tutulýar. Ezýä, garyp ýa-ni bir orsun $3000 aýlyk alyp bir türkmeniň hem ondan has köp iş edip şo guruluşy şolar etdi-de $500 aýlyk alýan bolsa bu ors şoň baýamagyny isläni ok. Sebäbi baýasa ne pikret ýeňişine ildeşlerimiz hem 3 ýyl guruluş gitdi dogry dälmi? Her ay $3000 aýlyk aldyň. Ne sen aldyň diýeli ýa-da biz häzir görüp duran bir ildeşimiz. Her ay $3000 pul gazandy 3 ýyl boýunça. O näçe bolýar? 36 ay. 36 ay. 36 min bolýar. Yo 36 ay işleýär her aýym $3000'dan. O ýa-ni kende şey diýip düşün ýa-ni $100,000 geçip gidýär. $108,000 bolýar. $108,000. Ine $108,000 3 ýylda aýlyk girdeji elde eden adamyň özüne göwüni ýetimi nähil bar. Ulagyny alar, öýüne gurar, çağlar bar olsa olar hem okudar. Sagdyn bir maşgala bolýar-da. 3 ýylda şonça pul gazanyp bilýän bolsa. Bular şonu isläni oklar. Ýa-ni ors isläni ok. Şonu gazansa bu adamlar özüne göwüni ýetýär. Ýa-ni çağasyny gowy ýetişdirýär. Soň çağasyny gowy ýetişdirse hem ikinji nesil orsyň elinden alýar. Hemme zadyny görünüp durda. Ine biz şu zatlar gören bolsak, ýa-ni pikret baý maşgalalarda ýaşamyz o insana. Sen hem ýa-ni az köp tanayan da şonuň üçin aýdýan. Biz görýänler ildeşlerimizin hem o köp şeyler. Şoňa garamazdan şu zatlary pikir edip bilýän bolsak, o baý hemme zady ýerlikli bir maşgalada ýetişsen nähil bolsun. Ine şonu isläni ok, orsuň nemesi näme üçin islemeýär? Sesini çykarmaly däl. Şol daşary ýurda Türkiýe'ye gelip $400, $500 ýyzynda iň agyr işleri, iň hapa işleri edip bulgap, wagtyny ýetirip pikirlenmäne de, näme bolup duranyny düşünmäne de mümkinçilik göremez ýaly diýerler-de. Mümkinçilik bolsa ýurdun içinde gazy, nefti pikir edip başlajak. Bu gazyň puly nereye gidýär diýjek-de adam. İslegler artık başlajak. İslegler diýär, ýa-ni $100,000 gazanan adam bu gezek $300,000 gazanasy gelýär-de. Bolmasam şeyler. İşledesi gelýär şo pulyny. Bawa. Ne şey dip bular bize ýa-ni sowatsız, garyp saklap gelýärler. Bar güýj, ýa bar näme diýen zady şu ýurdun içindäki gazy, nefti ýa-da ýene beýleki baýlyklary
arkaýynlyk bilen hiç kynçylyksyz ýa-ni meske ýagdan gyl çeken ýaly bizim baýlyklarymyz çekip durlar da ýurtdan. Bir o gyl tutanokda nire alyp barýarmyn diýip. Biz häzir meske ýaly o yumşajyk eräp duran, güýçsiz, ukypsyz bir halka öwrildik. Sesini çıkarmayan, geplemeyen, Hawa. bir neme urus. Bu neme var meňne ünsüm çekýän bir zat bar da merdan. Ine gaptalmyzy Owganystanyň gurruny çykýan bir dünýä boýunça Eýranyň gurruny çykýan şerlerinden videolar ýene Özbegistan hakynda çykýandyr, Suriýa, Irak, ýani Daştöwerek hakynda gurruny çykýar. Her hille ýöne Türkmenistan hakynda hiç ýyl gurruny çykanok. Hiç bir zat. Onsoň şunu nemesine seredýärdim dene watan habarlary bar. Görkezýär onu güläle güllü etip görkezýär. Hemme zat gowy, owadan şäher edip görkezýär. Men sorag dörýärdi be. Bunu diýen halk bar bulan aýdyş ýalak deri ýagdaýda däl. Türkmenistanyň ýagdaýy halkam bulara diňläp barano. Analoglar aslında watan habarlaryna kızady. Onu da näme üçin bunu sürekli giderli nemet görkezip durýarlar ka diýenler. Bu şu nemekeni şu wagt YouTube'a girsen watan habarlar bar arkaň görüp bilýärsiň. Meselem daşar ýurtly bir gözlemçi bolsam men Türkmenistan hakynda bir zat göresim geldi ki bilen şonuň habarlaryny seredersiň mediasyny. Watan habarlary bilýärli. Gowy ýurdy, owadan ýurdy eken. Soň gapdandan neme açandyrlar. Soňky wagt Ata Watan Türkmenistan diýip bir media kanaly. Şoňa benzeş bir kısan bar o. Şoňa men başga da bardyr. O taýda da näme hilleki diýe Türkmenistanyň diýe ýurtdaşlary arkaýyn internetiň üstünden ýani elektron görnüşde daşary ýurtlara syýahat etmek üçin ýa biletlerini alyp bilerler diýe daşary ýurtlardan ýa otellar gitjek ýerlerini belläp diýe oturan ýerlerini hemme işlemlerini edip bilerler diýe. Ýa-da başga resmi nama işlerinde de oturan ýerlerinde. Türkmenistan internetiň ýokdugy, adamlaryň häzirem prostoy telefon ulanyp berendigi belli ýurdun içinde. Çıkacak diýse de çıkarman ýörendikleri. Hawa çıkacak diýse de ýani ulanwan bilen oklar internetem ýok. Bu da belli zat içeride internetiň ýokdugy. Ýöne bunu näme üçin aýdýarlar? Daşyna görkezmegi gereğini ýa aýtdylar. Daşyna aklar üçin, içindäkiler üçin däl bu gepleşiklerin hiçbir. Soňam Aşgabaty şeýle bir zat diýip almamyz gerek. Ine bir habarlar geçirilende bir otoň içinde geçirilende studiýa doňorlandyr otoň içine her hil ışıklandyryp stol hemme zadyny goýup şyralar zatlar bilen ışıklandyrylýar. Bütün Aşgabat şäheri umumunda bir studiýa şekilinde ulanyp geldiler. 30 ýyl bäri studiýam her ýerde fon üýtgedýärler. Milliardlap pul çykar. Burada Olimpiat şäherini gurýarlar, milliardlap dollar çykart. Burada aeroport gurýarlar, ba aeroportyň üstüne ýene de gerek gel zatlar özüm Türkmenistan hiç ýarany. Ýa-da awada dik gurýarlar, mehman gelen ok ýollary ýapyp geregi ýok bu zadyň. Ýöne studiýa bolmasy gerek. Türkmenistanyň uly bir baýlygy bar. Onam owadan studiýa edip görkezmekleri gerek. Şoň üçin studiýany ýyl-ýyllan oňor oturlar, ýani täzeleýärler. Ona Aşgabatyň içinde diýerler. Ine bayramçylyklar geçýändir. Nemede häzir mart aýy geçenle Nowruz bayramy ne derlerini ýurt möçberinde şoňa üns berip görüm. Nowruz bayramy owalarda, zatlarda bellenilýän bayram aslında. Ýani ýurt möçberine geçende owa durmuşyny alyp görkezmeli, owalaryň işlerine gitmeli. Habarçylar, ýeneler owalarda geçirilmeli. Bular näme diýerler? Owalar görer ýaly däl musurluk girer ýalylar. Şoň üçin çöle bir ýaşyl bir meýdana çykýarlar, şo taýda owa gurýarlar, täze garöý, tapjan, haly, onsoň studiýa o da bir täze bir studiýa diýerler diýip düşün. Soň egineşik geydirýärler adamlara, kürtü, şaýsep, guppo, oglanlara akça, telpek, gyrmyzy don, garaja ädik geydirip, tans etdirip, bayram etdirýärler. Onam bir hepde ýaly zat edip ekranlarda çıkararlar, gadan atararlar, zat ederler. Ýani
Ýöne diňe studio boýunça işleýärler. Näme üçin? Daşary ýurda görkezmek üçin. Gözlemçiler Türkmenistana ünsü çekmeliler. Yani ine Suriýanyň içine girdiler, Amerika girdi, ýene başga ýurtlar girdiler. Owganystana girdiler, Eýrana girip nime diýerler, içki siýasatyna garşy ýa Türkiýanyň içine girip garşýandyrlar. Ukrainada diýendir, hemme ýurtlarda gidip garşylýandyrýar. Türkmenistandan el degrilmesi barmak bolanok. Onam resmi görmüşdi. Bu ýurt edip zat etmeleri gerekdi. Medialarda hemme ýerde. Emma şu wagt biz çykamyz soň neme diýip çykarýandyrlar, daşyndan trollar, izatlar çykýandyr. Gepletmejek bolup perda edýändirler. Watan dönügi diýip görýär, ýene näme diýip görýärler. Hawa watan dönügi, halk düşmany, sen ýurduňa dönüklük edýäň diýip görýärler. O ýurt bilen nemäň hökümetiň näme diýilen bilen oklar hiç ýyly ýöne diňe şoğur sözler aýdýarlardy. Ýurt şolaryňky diýen ýalmany da düşünbermeli-de, halkynky däl ýurt, o sesiňizi çykarmaň diýär-de. O size näme diýär raýatlar oturan ýeriňizde diýen ýalmany da. Yo diýerler, ne siz diýär, biz ýa studiýany gurnadyk diýär, biziň studiýamyz gülýärli ýa siz daşyndan studiýa gurnap diýär, daşyndan başga zatlar görkezjek bolup görmän, görkezmäň diýär. Bizini aňyry baş edip çykdy, jedip görkezýär diýär. Her ýylda milliardlap çykdy, jedýär diýär. Studiýamyz üçin şu sistemany şu aýakda saklamak üçin diýär. Son siz daşyndan çykyp geplemäň diýär, bize päsgel berýäňiz diýär. Bizi gurladığımızça bizim havarlanmazda adyna çykýandyr. Ýollaryň ýagdy adamlaryň ýaşaýşy her kim çykyp öz nemesini aýdyp berýändir, habar berýändir. Bu olaryň studiosuna 360 gradus ters gelýär ýani. Gawat diýilen o. Şoň üçin üstüne gelip bas gedýändirler. Ay sen ogluň ýa sen gyýdyň ekrana çykypdyr, erwet zat çykmasyn diýip. Bularyň oýunlary şeýle indi muny aýdandan soň nämänem goşmasak bolmazmy kan diýen. Ýene jurnalist diýip çykdylar da 2 ýyl bundan şu wagtda o jurnalist däldikleri özlerine de ma'lum boldum kan diýen. Gerek Azatlyk radiosu bolsun, jurnalist diýip çykanlaryň hemmesi ýene Azatlyk radiosundan çykanlar. Bu adamlar $3000-5000 aýlyk alýar-da. Ýewropada oturup hem öýleri mugut, çağlarynyň okuwlary mugut. Ondan başga da ýene bir näçe kömekler berilýär. Umumyň bir ýylda şolara ortalama, ýani bir ýylda diýen bir aýda ortalama $5000 girdejisi var. Özleri hem Ýewropada oturýar. Hiç haçanam hakyky meseleniň üstünde barmadylar. Barjak olan adamlara tersine garalap, tökmed atıp, hücum edip neme diýen ekenlerde, iza küşkür diýen ekenler. Şeyler hak bir ýagdaýyň içinden geçildi de. Ya bularım aslında ýa sen studiýa diýdiň de, bizem o studiýa diýip demedeli. Eýle studiýalaryň gurnaýarlar. Biz jurnalist diýip çykýar. Misal üçin ene Saparagany ýa-ni paxtany ogurlap gaýdypdyr diýär-de. Soň şey diýip aýdyp gördüler, indi paxtany ogurlap gaýdyp bolmajagy biraz ma'lum bolan soň o paxtany satyp diýär puluny alyp gaýdypdyr diýär. Soň 3 ýylky paxtany 3 ýylky paxtany, ol 3 ýyl gelecekki paxtamy, geçmişdäki paxtamy ona maýdan oklar ýöne. O şol döwürlerde Türkmenistanda dollaryň ýoklugyna bilen okenlerde garaz bularyň ýene jurnalistikasy şeýle ýöre diýär ýöne. Orsaýdyň milyardlap her ýyl milyardlap çykaryp duran pullaryň sözü giden ok. Ondan soň ýa-ni gurulýan aeroportlaryň o näme hasana guruldy bular. O zatlary hiç o seljerş berilen ok, eden oklar. Gurbanul Erwet diýerler, o Gurbanul Erwet däl, Gurbanul Samsyk o taýda oturulan kukla da. Kukla bolan soň şoň Erwet diýmäne neme berýärler de, söz mümkinçilik berýärler olara.
yani doğulu orsun demesi islendik vakti çalışıp bilecek yani Türkmenistan'ın halkı Kurban ulyny islemese çalışıp yerine o başka bir ulyny çıkarıp berip bilýän ýagdaýda da şo ýagdaýa gelse o çalışıp bilecekler. Yani günümüzde biraz o siyasi ne akım üýtgedi o biraz başardı nokta yankı Serdar'ı getirdiler o yer. Samsun'dan hava var bir tane bolýada. Şeyle bolýa o hakykatdan ham. Son Merdan ha sen aýdyp bolsaň bir zat ýene ýadyma düşdi. Men gyzyk kılbad aýtdym şu. Yo umuman şeyle bir studiya gurnaýarlarda. Yani jurnalistika studiyasy gurnadylar. Ya ol jurnalistika studiýasy bar. Merdanine ýurdun içindäki görkezilýän studiýalar bar. Olar haşyndaky ýurtlar üçin. Yani 185 sany ýurdun seretmesi üçin ýurdun hökümet ýurdun içindäki çykarylýan medialar bardyr. Resmi. Jurnalistika diýip çykarýanlar studiýalar bar. Jurnalist ýene apadisse. Bular halk üçin. İçindäki bilimsiz halk üçin neten ýaňy aýtdyň ha. Ol 3 ýylky pagtany ogurrap näçe $1000 alypdyr diýär ýöne o wagtlar ýurtda dollar ýok ekenni. Bulara o zat gyzykly däl. Halkam bilen ogany. Aslında halka näme diýsen anan ýar. İçindäki jahil bilimsiz halky uklatmaly ýa-da hakyky zady olaryň hökümetiň studiýasyna zady täsgel berýän bir gurama ortağa çykan wagty şo guramadan adamlary daşlaşdyrmaly. Bular bilýärler halkyň hiç zat bilmeýändigini. Meselem 92-nji, 91-nji, 90-njy ýyllarda Türkmenistanda dollar ýokdugyny, badygyny ýokdugyny halkam bilen o. Bulara beýle de dursun. Bulara bilse de ýöne halky samsyk görýärler şoň üçin. O paxta da halkyňky däl iň soňa ýene de. Kim alsa da iň soň ýene halkyň elinde galan o paxta. Bular gölmen aýdyp goýberýärler. Yani nemesine däl, olar üçin gyzykly däl, wad etmek gerek. Bular halkyň gözlemegi, kitap okumaýanlygyny bilýärler, halkyň özüni gelişdirmeýändigini, gelişdirmekden öňünü kesen soňundan adamlar özleri isläp barmaýarlar da sen sürekli üstüne ýapyp gezdiňçe. Kitap okumaýa, araşdyrmaýa, Türkmenistan hakynda maglumatlar bilen gyzyklanmaýarlar halkyň içi. Soň birler çykyp ýarne sapara çykypdyr, Halmurada çykypdyr, Türkmenistan hakyky ýagdaýyny aýdyp başlaýar. Bu diýä watan habarlaryna görkezýän ýa-da resmi tarapyndan görkezýän studiýadaky zat ýalan bu. İçiniň şeýle durmuşy bar, adamlar şeýle ýaşaýar diýä bolýan. Olar gyssaly derrew ýurtdaşynda studiýa çykarýarlar özlerine halk üçin. Sebäbi sapara bilen Halmurada da halk üçin aýdýarlar, halky oýandyrmak üçin, aýdyňlatmak üçin. Indi bularam halkyň aýdyňlanmasyn diýip daşyndakylar halka garşy agzyna gelen zady aýdyp. Täze studiýa açyp. Yo ondan ýalan. O täze studiýa açyp. Şeýle ýapan gyzykly. Yani hiç kim sorany ok. Bu ýurtda näme üçin paxta ekilýär? Bolýa paxtany o bir ogurlat diýildi ýa-ni bu näme paxta ogurlama Sowet mifologiýasydyr aslında. Ýa-ni legendasy Sowet Soýuzynyň o iň ulu legendasy, ýa-ni içki siýasaty elmydama canly tutmak üçin edilýän bir näme. Ýöne şunu sorap aldy. Bu paxta näme üçin ekilýär? Bu paxtany näme üçin o ansatlyk bilen ogurlanýar diýip eger ogurlanýan bolsa da aslında ogurluk zat ýok. Onu ogurlap nire satjak, kime satjak senin paxtan gerekme? O bazaryň ýok, ullakan. Sebäbi iň soňy ýa-ni içki, ýa-ni Sowet döwründe içki bazaryň paxtasyny zordan näme diýär-de garşylaýar-da. Eklenme. Daşyndan hem alan halatlar varmış. Yani yeter yetmez olup Sowet nemesi, uruş döwürlerinde. Yani sen onu paxtany ogurladın da yine de aýlanyp näme Komünist partiýa satjak mı? Bädip satjak. O şeyler bir ýagdaý da o ýöne ýa-ni aýdyşyň ýaly halky bular äsgermeýär, aýdyp goýberýär. O hemme de inanmalymy kandy pikir etdiler ýöne soňky 2 ýylda gördüler. Bu zat ýöräni ok.
Diňe o zat däl, ýanky sen näme atawatan diýdiň, hawa soň salam diýýäs diýip, bir Aa, giden ýanky kulon nemeler bar da. Olaram derde yaramaya. Bular ýanky internet döwrüne entegem düşünmändirler. Gaýtam şeýle bir zat edipdir de, geçenlerde bir pikir alışverişi boldy. Käbir näme içki guramalarymızda. Bular bizim garşymyza işlemek üçin YouTube'da ýa-ni sosial mediada başka çıkışları köpeltmeli. Köpeltmeň ýoluna gitdiler de. sağlık O köpürtmeli. sahany köpeltmeli ýanky bizden 100 esse köp bolmaly olaryň sahany. Ýöne neme barda? Ýanky sahany köp bolany bilen hem oň hili üýtgän okda. Hili üýtgän ok ýere de bir zat o üstüne goşýa adamlary internete çekýär. Adamlar Aa. internete ýanky bir pikiret şu wagtda çel dünýäde bir adam internete girenden soň internet ulanmasyny bes edip giden adam gördünmü? Ýokdur. Başga da atlarım görmeli. Mysal üçin 1 gigabayt internet alýan bolsa 1 ýyldan soň 10 gigabayt almana başlaýar. Doğru değil mi? Yani internet sarp ediciliği arttı ya. Bu zatları hiç düşünen yok. Biz hem oturup diye bular öz ayağına paltağın urşuna seyredip duruz. Entek hava bular ne mi iş etse de yanlış ediyorlar da. Buların yolu yanlış. O yolda hiç yıl doğru iş edip bulunur. Yani o yol ne mi yol? Halkın karşısına hareket etme yolda. Halkın karşısına hareket edip ortada o yani doğru neticeli bir zat çıkaracak bolýarlar özleri üçin. Soňra näme de bar indi sapara gaýtda bularyň gidip bilen oklar diýär. Bir gelen adam. Şu näme barda? O sistemada baskı sistemasy bar. Bu baskıny sürekli dowamly artdyryp durmaly. Yani özüň şo taýda saklamak üçin, şu sistemany saklamak üçin ony azaltsaňam bolanok, bir kadasyny saklasaňam bolanok, artdyrma. Kadasyny saklasaň adamlar öwrenişýär soňundan baskıny ýok hasap edýärler, erkinliğe çykyp başlaýarlar da. Arkaýyn näme urýarlar, hereket edip. Şoň üçin artdyrmaly bolýarlar. Artdyrsa da bular ýykýar. Ýerine sen bir şary gitdigiçe çiğişirip otursaň partlaryň soňunda. Ýerine de saklap bilen oklar, ýani yok bolmagyň nemesine yetip barýarlar diýişini. Özlerim öz yok bolmaklaryny çaltlaşdyrýarlar. Her bir nemeleri bilen, hereketleri bilen aýyrmany ýetirýärler-de. Şuloň bir studio nemesinde bardyr. Ýene studio diýeli. Ýagşy bolşuny diýip. Berisi. Şoň nemeler kändir ýaman. Videolar zatlar kän çykarýandyr, gowy şowlandyryp ýagşy şow diýip at berdirler studiosyna, gowy açyp berdirler ama hemme kamerasyny hemme zatlaryny üçin edip. Soň ol öňkü bagyşlar bardyr, o ýagşy bolşunyň çagajyk adam at galanan aýdymçylar bardy da. Serdar Saparow diýe, soň beýleki näme Bahar Hojaýew bar. Bahar Hojaýew. Olaram şoň ýanyna beripdirler-de eline işgaf hökümini. Yani bir şow alyp barýarlar, gözüňe getir ýagşy kim, bagyşlar kim, bular ýerden bäri güýçlü näme bolan ýönendi. Rejimiň eline geçdiler hemmesi alaryň tarapyndan. Studiosyna girdiler-de. Soň bir näme çykardylar. Müňden biri diýip bir näme gepleşik etdiler. Men howun gördüm, hada geçenim. Bir kör bir oglanjygy çykartdyrlar. Aýdym aýtdyrýarlar da. Näme ses bar eken bu oglan, ýaman gowy sesi bar eken ýiti. Soň studio şekilini şu kamera, ýüzüne kamera gelende hereket edýär-de şeýdip. Bah diýip şeýitdirip elini zadyny. O hakyky näme şekilini alyp barjak bolýarlar bunu. Haşar ýurtdaky gidilýän nemeleň şekilini şowlandyryp gyzykledip ýöne ýasamadygy mejbur etdirilýändigi belli zatda. Hemmesini şol jüri diýip oturdukdurlar 2 sany 3 sanyny.
Olaram şolar ýaly edýän hereketlerine men üns berdim bolup. Yüzlerinden şol işten şo zady işten begenmek nemesi ýok yüzlerinde görünen Hmm. okda. Diňe studio üçin edýäler. Baba başga alaçlar hem ýokdur bular. Ýani kompetensiýalar hem Aa, ýok diýin soňa. Ukyplan däl bular zatlar ýok, etmänem. ondan ýok. Hmm. Şeýle Baş täsin bilen o işleşen. ýeňiş o gaty o gysgan emede çuňur gürrüň etdikmikäň diýip pikir edýän. Iň soňa ýurt o halk üçin däl. Halk üçin aýratyn bir neme düzgün gurnapdyrlar da. Aa, Daşky nemeler üçin hem meýdan üçin hem halkara meýdanda da Türkmenistan garaşsyz bir tarap ösüp barýar ine serediň diýip başga wagty görkezip ýa-ni reklama öredip berler de. Yani ýurdun içi garyplyk, o halkyň ýarymdaşynda galan içindäkiniň hem ýarymdaşyna çykmana o synanyp görşü wagt. Ýere gitsek diýip ýöne mesele şu nämäne maýdaly bunu has berkitmek üçin konstitusiýa halk üçin bolsa, ýörüýte bunu hemme adam bilmeli de konstitusiýada içindäki maddalary iň bolmanda özüni yararly maddalary bilmegi gerek. Ýani halkyň aýdyp men şu hukugum bar zatdy. Bunu bilen oklar çünkü özleri üçin ýazylmadyk bolan üçin bilen oklar indi nämäni bilýärler? Özleri üçin halk üçin ýörüýte aýratyn ýazylmadyk bir kanuny bütün halk bilýär. Uygulamany. Milisiýesinden gorkmalydygyny bilýär. Gaýs haklaryna pul bermelidigini bilýär bular. Ýa-da hemme zada para töläp, ýani ýörüýte nämäni mesele maýdaly pagra näme zagran pasport almaly da gidip. Şol zagran pasport halk özüniň hukugy ýani haky bar. Gidip görmän almany haky bar. Kösönüşsiz başvurup almana ýöne bunu emeli tarapyndan kynlaşdyrýarlar we kanun ortaga goýýarlar. Ýazylmadyk kanun. Adamlar oçursuz almak üçin 500 dollar, 1000 dollar bersen alyp bolýar. Bunu hemme kişi bilýär. Bilmeýän adam ýok. O kanuny. Ýani haýsy bir şuloň ýazylmadyk kanuny halkyň üstünde tut. Ýani kanunlaryny gör hemme kişi bilýändir. Aeroportda baranyňda migrasiýadan gorkmaly, nädip geçdim käm diýmeli, içinde hiss etmeli şo duýguny. Duýmaly. Meni geçirerlermi geçip bilermikäm ýa-da bahana tap zat ederlermikä, ýzyma goýberermikä ýa pasportymyň içine 100 dollar salyp beräýdimmikäm diýen ýalaky pikirleri kanunlar ýaşadýarlar adamlar. Ondan ýatdan bilýärler hemme kişi. Syýasata goşulma. doğuluşdan Bütün Türkmenistanda bilmeýän ýokdur merdan. Hemme kişi bilýärdir. Ýani şu konstitusiýany bilen o. Ya da näme üçin Türkmenistanda insan kodeksini, hak hukuklaryny näme kanunyny bilen oklar adamlar. Ýöne ýazylmadyk kanun hemme kişi bilýär, uldan kiçäçelini. Ha? Çünkü halk üçin ayrı bir kanun bar. Daşary ýurtly gözlemçiler üçin hem ayrı bir zat bar. İki görnüşde yani. Fasat diýilýär-de, hamilyon ýaly. o bir Türk vatandaşy o iki sumka diýä ýa gowurdak alyp gidip barýar diýä biz diýä iki baklaşgany geçirip bilemiz ok diýip gurrun berýär da illeşlerimiz. Gördüm diýä ýa alyp gidip barýar. Näme bar gowurdak diýip görkezip aý sen geçiber diýip şey dip o geçip barýar arkaýyn diýä ýöne biz diýä çıkarıp bilemiz ok diýä da. Aha. Onda ýeňi şu taýda jemläbem Bundan biler. sonra adamlar neme diýibersinler ýani konstitusiýamyz bar, biz konstitusiýa biz üçin däl, halk üçin däldir. Şunu gerekli adamlar bilmesi. Bizim täzedänden halkyň konstitusiýasyny ýazmamyz gerek. Buna ýurdy halkyň özi alandan soňra ýazylýar. Şu wagt halk üçin däl konstitusiýa sebäbi bu halk garaşsyzlyk almady henüz halkyň özi çykmady. Birler garaşsyz edip status berlediler ýöne. Şoň üçin garaşsyz däl, şoň üçin konstitusiýamyz ýok, şoň üçin kanun işlän ok. Bir gurama etdi bu zatlary, halk etmedi. Bundan soňra halkyň etmesi gerek.
Ondan soň halkyň garaşsyzlygam bolar, halkyň öz kanunam bolar, konstitusiýasam bolar we bunu hemme kişi biler. Hemme kişi hem şo kanunlardan, geňilliklerden, konstitusiýadan peýdalanyp biler. Emma şu wagt bilmez ýani biz üçin däl. Mhm. Ha, şular meňem aýtjaklarym Merdan. Awa sağ ol. Teşekkürler, sağ ol. Gatty gowy, düşnükli we akyjy dilde o gurrun berdiň pikirleriňe. O illeşlerimiz hem şey edip ýa-ni olaram ýa-ni hemme kim çykyp pikirlerini aýdyp biler bu kanalda. Bilýäňiz näçe adamlar çykyş edip gelýär 4 ýyldan bäri. O pikir aýtdykça da o pikiriňize özüňiziň kam ösýär, siz diňleýän adamlaryň kam o pikir ösýär, ýa-ni näme diýe ilham bolup gelmeýär soň hemme zat pikir alışverişiň pikir alışveriş esnasında döreýär-de. Şonuň ýaly. Onda ýeňiş şowa şu taýda jemlesegem bor. Hadi, Ya sağ olun illeşler. Dinlediğiniz için. hadi, sağ olun.